Salamu aleykum izleyiciler ve dostlar ve patpisçilerim canıma sağ olsun. Ömrünüz uzak olsun. Bir neçe wagtdan beri şu 20-20 kraska tuttum. Öňe bir videolanmagy goýupdym. Ýöne kän komentar berdi oglanlar. Am şu iň soňunda çykaran soňam bir görkede polny abzor eder diýdi de maşyn taýynladyk nesip edenden. Hazır polny abzor etjek içi daşy pol nolan geçildi hemme zatlaram täze zatlar goýuldy. Bakıverin siz için porno abzor edýän nesip. Holdgang, geçen çepimden signal eşitmek boştan definen gebine çıkmak bundasına. Dörtün karıştı, çayın başına, o karşılar, men başımı, ağaç dolsuna, tücülün taşımda. Aydın'a basıcı, ağaçtan meyat tücüden, parın bıtan meyat uçunun, bize gözünü meyat konunun. Bir karışıp durumdanın. Oğlanlar, Tigrin kalsofik ya da öğladı Atlas. Bunu daşar yurtdan zakaret getirdik şu zady kim gyzyklanýan o da kime gerek bolsa biz bilen hawalaşyp bilýäňiz. Edil bunu uğradan ady güç. Sawol güç ağa ömrüň uzak bolsun. Bu şu ýylky täze moda ýary ak ýary. Nähili gow çykdymy, gow çykmadymy reaksiýasyny barlaly özünden hem soraly. Nähili gow bolmy? Şu maşyna 10 ýylam garansiýa berdik. Solmasyna ýa-ni zerzagallaryny oturuşyny, fresini berýär bilýän, girbok berýär, şolatlaryny garansiýa hemme zat berilendir. Ine de maşynyň çykysy. Nesip etsin aýdar.